Täher durup siýlüdüňe çagaňy. Päkliňde bolup bilseň şonça bol. Sen sanama garataçyň agyny. Sen saman öýreniňe monça bol. Mehriban eýleşler, biz gepleşigimizi Türkmeniň şahyry oğlu Gurbandar Ezizowyň döwlet maşgalasyna dowam edýär. Gelin häzir şahyryň ýakynlary, mehribanlary bilen tanyş bolalım. Ne şahyryň ýan ýoldaşy Aşgabat şäherindäki 80-nji orta mektebiniň kitaphanachysy Haltoltan Ezizowa. Şerihem şahyryň biriň ýazym, biriň arzuym, awatym täherim meniň, 4 batylym, 4 diregim, baryňa bakarym meň diýip tarifleýän 4 sany gyzy ýazyl, arzul, sehrawul, oglawat. Şerihem gelni Gowher Ezizowa. Mehriban eýleşler, şerihem gepleşigimizde Türkmenistanyň merkezi geňeşiniň esas hünärmeni Aknabat Muradowa gatnaşy. Mälum şu ýaly gahrman arka dagymyz türkmen dinanlaryna uly hormat goýýar. Rahmet söýür dinanlarymyza şahsy serpaýyny gowşurýar. Şeýle dinanlaryň biri Türkmenistanyň halk ýazgysy Şahyr Gurbanyzlar Ezizowyň ýan ýoldaşy Haltoltan Ezizowa. Hoş geldiňiz biziň maşgalamyza. Hemen gyýylym, gelinim, agtyjyklam. Şu hormatly prezidentimizden biziň mirasymyza sarpa goýup şeýle Gurbannazarym köp gezekler ýatlap, şeýle maşgalamyzy filap dur taňry ýalkasyn ýaşudyn bolsun, jan sag bolsun, halk bähwetli watan ähmiýetli tutýan tutumly işler rowaj alsyn, sag bolsun. Hazırda ýa-da şu kitaphanada işleýän da şeýdemi köp wagtyňy çaglaň arasynda gelin gyýylyň arasyndadyr. Şu gahrman arkadamy türkmen halkymyza bir näçe kitaplar sowat berdi. Şu Ahman arkadamdan ajaýyp kitaplarym biziň her bir işimizde, her bir durmuşymyzda, işimizde bir ýol ýörelgi bolup hyzmat edýärdi. Her bir täze kitaby çykanna tanıştyrýar, tabarasyny geçirýär, okuwçylar bilen tanıştyrýar. Men ýaşlygymdan şu dinanlaň bilýän el işleriniň hemmesini bilýärdim. Keşdemi, gaýmamy, basmamy, halamna, gyýlam durmuşa çykma kalar hal öýde dokudular. Hemişe ýylatamsa da, şu ýylyň içinde köp bolýar, gelen wagtym goşgy ýazjak bolýar, bir neme dip ýöne şeýle çagalaryny şeýle gowurýatda, gyzlaryny agdanam şeýle gowurup, 4 gyzym, 4 nury diýdem, gulak goýan sözlerimi, 4 ogully, 4 enerdi, kuwat beriň diýdilermi, biriň ýazym, biriň arzuym, awatym, seherim meniň, 4 pasylym, 4 diregim, baryňam bakarym meniň, giýjegini dileýärin, ýüze silip günüm aýym, size giň dünýede awray, miýesser etsin Hudaýym diýip şeýle gyzlaryny şeýle söýýärdi. Ömür şu oglum bardyň diýip arzulap gezýärdi, şu arzulan oglunyň adynam özü dakyp gitdi-de. Eýýäm güneş batypdyr, aýda agyl atypdyr. Qara bolja serdarym süýçi uqa batypdyr. Kim serer kap gurduny, kim söýer halk merdini, derdiňi men götärin, sen götür il derdini. Şu dünýä ýogy barym muradym darym, kötel ýoluň külbetini soň bilersin serdarym diýip şu arzu eten ogluny da goşgyýar gitdi-de neme edip şu dünýäni bir şoň boljagyny meňden dünýäli söýgüň bilen maňa beren päkligiň bu başymy belent göge ýetirdi. Meniň ykbalymda seniň ýoklugyň maňa juda tämiz gussa getirdi. Seniň gussaň bilen gallym belenti, seniň gussaň bilen öň bir mawatlyk gussa söýgü bilen dören bolanna dünýede iň tämiz şatlykdyr, şatlyk. Şoň gussasy bilen men şu derejä ýetdim, şoň nemesi bilen, ata awraý bilen, çagaçyklaram hemmesi öz arzu etişi ýaly şeýle awraýylja adamlar bolup ýetişdiler. Şurada belläsim gelýän zat türkmen halky gadymdan, ata-baba aňyrdan gelýän aýal maşgala hormat goýan halka taplanýar. Türkmen halky zinanlara sarpas gasyly bolupdyr. Öz gelin gyýlaryny bezek gelipdirler. Gymmatbaha şaý sepler bilen bir dünýä sunugyna goşulyp giden şaý sepler bilen bezek gelipdir. Häzir küneçeni şo sunugot haýran aldyryp gelýär dünýäni. O şoňa bir hili şo edilýän sarpa jogap hukmyny türkmen zinanlarym hemişe de maşgalasyna
wepal bolup gelipdir. Hem goýulýan tarpa her küne çenlim dowam edip gelýär. Hem de hormatly prezidentimiň her günle alyp barýan döwlet siýasatynyň bir ugry bolupdyr. Aýal gyýlary goýýan tarpasy gaty uly. Şonuň şeýleden biz öz maşgalarymyň misalyna da görüp otyrt ejemide döwlet tarapyndan syýlagy berilýär. Emmemizi bu sonraya biziň başymyzy göýük diýýär. Häzir küne çenli hormatly prezidentimiň uly syýlagy hormat goýup gelýär. Kitabyna da Kakam agzak geçip Kakamyň hemden Nurhan Mamediň dörejliginiň dünýä medeniýetine goşulyp öz goşunyny goşdylar diýip aýtmasam elbetde uly zat, uly sarpas diýip düşünýär. Elbetde bu bize hemde biziň çağalymyzda, aktyklymyzda ulakan jogapkärçilik. Men häzir Türkmenistan Guruluş Benägerlik Ministrliginiň Türkmenistan Guruluş Benägerlik jurnalynyň baş redaktory bolup işleýän. Ýöne elbetde aýal maşgala işi düştü şeyin soň aýal maşgalaň başyna bolýar. Ejemde çağalykdan şu aýal maşgalaň öwrenmeli zadyny şu çağalykdan hemme zat bize öwretdi ejem. Şu dikinlikmekmi, keşdesinimi, qaymasynymy, hatda ardygyly kemidi öwrüçe çağalar çeperçilik mektebi bar, şoňa berip harly okumanlarym halym dokapdyk, keçede diýerdik. Şu aýal maşgalaň etmeli el işleriň hemmesini ejem bize öwretdi. Kakamyň dörejligine ene bolan garaýşyň gaty ütköşük. Her bir goşgusyna bolşýaly. Häzir küne çenli okulýan goşgular eneler jomartdyr, giňdir eneler. Olar kynynda kömek edeler diýip kän goşgular bar. Enem üý hojalykçy bolan, ýöne şonda da şoňa garamazdan şu çykýan kitaplary, gazetlaryň hemmesini alyp okuýardy. Sonra okap bilmekden gözü kütülenden soň bize gelen wagtymyz okap berdip bize okuýardy. Şu Kakamyň ýanyna gelýän ýazgy şahylaryň hemmesini tanaýardy. Kakamyň şu derejä etmede enimiň hem goşandy bardyr diýjek bolýanna. Enimiň hemişe öýde gurrun berdi. Bir iki seterçik goşgy ýatsa da ilki bilen gelip enem aýdyp berer eken. Eje hany bir diňle men taňa okap bereýin, nähili görýän şu goşgyny. Onun şu enem okap bereni enem öz pikirini aýdar eken. Hemişe enem diýerdi şu näme orta gelip ejesini aýdýan eken, näme orta gelip enem aýdyp berýän eken. Kakam, enem atam hemmesi dergäçilik bilen meşgulanýardy. Kakamyň gülneme yakan gül yakasy bütün dünýä festiwalyna da gidipdi. Mektep okuwçylarynyň tergisi geçirilýär Hindistanda. Gurban nazaram şoňa bir neme gül yaka ýataby berýär. Şo tergide ol ýokary bahalýa. Şoňa da goşup ýa nerde meniň gül yakam, haýty ýerlerde ýörsiň, Bombeýde mi diýelide, niçik tergide dursun. Tylla gaşly gül yakam nerelerde goýdyňyz. Daqynýan ýa-seni ak maňlaý hallygy. Nerde bolsaň da ýüzüňe nur dökülsün. Tergide duranyňdan hindi gyzy daqynsyn. Hormatly prezidentimiň her bir kitabym bir öňden atababy gelýän diýetde surlamyz, ýol ýürelýärmizi wagt edýärdi, täzeden dikeldi. Şu enemi töwelime 96 ýaşap aradan çykdy da. Hemişe şu çaýnegine derman osup çanapdy çaýny. Yanmakmy, ya bu ýon kökmi, gatken, gulpok, mikkejon, gulpok hemişe şu ratlar ýanlady. Kakama da şu ejen enemden geçipdir. Şu dünýäni söýmek, oğlum şu enemiň bir hilek gaty ruhy berentliginden, şu durmuşy ýaşaýşy söýýänliginden, hemme diňe türkmenlerde däýerler, hemme hakdyr. Umma hakyky maşgala boljak bolsa, esas şu taýda aýan maşgalanyň ähmiýeti gaty uly bolýar. Ata-babalarymyz dinana şeýle sarpa goýup şolary hormatlap, eliniň aýasyna saklap, halalym diýip şolary aýap saklapdyrlar da. Şu dinanlaram şolara münasip bolup dünýä belli halylar dokapdyrlar, keşdeler çekipdirler. Hemme taraplaryň wepallygyna dünýä belli bolupdyrlar. Ýöne bir iň merkez alyp görsek türkmen tandyr çöregi. Diňe un, duz, sudan emele gelýär. Şu türkmen dinanyň bişiren çöregini dünýäde çoň tagamlar taý gelýän tüýç tagamlar kendir. Ýöne şeýle bir şu aňrybas tagamlar edip şu elleriniň tüýçüliginden hiç tüz ýok da olaň. Şon ýalyk ata-babalarymyzyň tarpa goýuşy ýalyk hormatly prezidentimizem şu aýal gyzlara
ene hormat koyana yürüte ene taqdim muqaddeslige taqdim muqaddes da olun hem işleri illerinin tüyçülüğü illerinin çeperligi sonyalı yürüte kitap yazdı da Burada şu yaz şahirler da şerutun mihman yeripdir. Her kim bardak pişirip gelmeyipdirler de. Onun kakımı men bir tandır çörek pişirtip getireyim halına bat çörek pişiriyor deydi. Çörek pişirip etse yankı yazıcılar şahirler da kurbanladır deyipdir. Sen munyal çörek beyli büyük şahir bolmalı hakkın yok deyipdir de. Yani şu daplarım yani bir anırdan gelen maşgala deyipler de. Şu fırsattan peydanı hormatlı prezidentimle sağ olsun aydiyat. Hormatly prezidentimin alp baryan iyi durt bähbetli işleri hemişe ruwaçlyklary beslensin. Şu hormatly prezidentimizden bizim ata-babadan gelýän däp desturlanmady dowam ettirip şu dinanlara sarpa goýup silap ýörenligi üçin köp sag bolsun, Taňry ýalkasyn, ýaşydyn bolsun, jan sag bolsun, il ýurt bähbetli, halka ähmiýetli etýän tutumlu işler ruwaç alsın. Azoktan ýa ýene bir gezek şartlar paýan gutly bolsun. Sag bol. Beren gurrunlygyňyz üçin hemme-de sag bolsun, aýdýas janyňyz sag bolsun. Ulu awra isillik hem raňyz bolsun. Ýatlak geleniniz üçin köp sag bol.